Salam hemmeňize. Moda Fasonlar kanalyma hoş geldiňiz. Gyzlar, bugün siz bilen renkleriň adama edýän täsiri, nähil derejede gelişýänligi, haýsy renk, haýsy ten renkindäki adamlar geýse bolýar, aýgaraz renkler barada gürleşäýelim. Onda näme biz bilen, ýagny Moda Fasonlar kanalymyz bilen galyň. Gawanjaňlyň renki bamy, gawanjaňlyň renki näme? Gawanjaňlyň aýratyn renki bolmasa-da, gawanjaňlyk we gahar duygusu köplenç ýaşyl we gyzyl renkler bilen baglanşyklydyr. Ýaşyl gawanjaňlyň renki hasaplanýar. Gyzyl bolsa gahar we agressivlik bilen baglanşyklydyr. Erkekler haýsy renkli köýneg halaýarlar. Ýani aýallarda. Erkekler aýallarda has özüne çekici renkler tapyp bilerler. Gyzyl erkekleriň ünsini özüne çekýän renkleriniň biridir. Mundan başga-da gara asyllylyk, ak arasalygy we pastel tonlarynyň adama berýän huzury erkekleriň halaýan renkleriniň arasynda yer almakdadyr. Näme üçin bir dena gyzyl köýnek geýýär? Söýgü, hyjy, güýç, gahar, başdan geçirmeler, ağlaw. Bilşiňiz we düşünşiňiz ýaly. Iň özüne çekici we öjükdirji renkleriň biri gyzyl renkdir. Aslynda insi özüne çekmek üçin mahawat materiallaryny köplenç iler tutulýar. Şonuň üçin gyzyl täze ýaşamy ýa-da söýgülerin ýaly aýratyn wakalarda kelle gelen ilkinji renkdir. Siz üçin hem şeýle dämi? Videomu halan olsaňyz we indiki videolarymyzy hem biz bilen tamaşa etmek isteseňiz, kanala agza bolmany ýatdan çykarmaň. Hemmeňize sag bolun.